Bir är toba etsin diýip, bir gelniň uly gaýgysy, ä adamsy bir gün namaz okysyn, bir gün öýde dehret kylanyny görsün diýip, nagadar gözlerden ýaş dökýä, bir gün meň adamymda kellesinde ak börük goýup mesjide gaşyn ugraýsa diýip, nagadar ogluň şokla göz ýaş akdyrýa, bir gün dädemiziň namaz okýanyny göräsak diýip, bir gün enemiziň toba edenini eşitasak diýip, Nagadar gözi ýaşly dökülýä, Zenanamy bir kep düşündirip bilsem, bir gün Allaň yşkynyň mähebbetini düşündirip bilsem diýip, diniň lezzetini düşündirsem diýip, şulaň hemmesi şol derman Resululladan paý almak derejesidir ha. Pygamberimiz aleýhissalam gözde Ýemende bir kowum musulman boldy diýip, hoş bolup, Pygamberimiz seždä gidip, bir palan kowum musulman boldy diýip, Bir ýurtdaky adamly musulman boldy diýip, seždä gidip, şolara haýyr-doga edip durşuny gözle. Nagadar adamlar bar, özüniň doganyndan çürim gözünden ýaş akdyryp, bir pirleň ýanyna ýa ulamalaň ýanyna, meň doganym bar, näjire toba etdirsemkam diýip, gözünden düwme-düwme döküp otyr. Hiý aýdanymyz edenak ahunjan ene-atamyz hemmämiz bir ýola girasa diýip ýürekleri ýanygly şol pygambarymyz aleýhissalatu wessalamdan bir ummaty-da bir paý almakdyr haşa. Ýa nagadar nefer öz içersinden-de öz tanyýan adamsy öz obasynda ýa mähellesinde ýa şährinde ýa hem döwresimişdik ýa hem danyşgasymyşdyk Ýa hem otagysymişdik, hulasy bir tanyşmyşdyk, emme bilýä şoň dinden habary ýok, şoňa ogryn-ogryn doga edip, Allaň huzurynda Alladan şoňa toba dileýä. Resulullah aleýhissalamyň bir berekedinden şu musulmanyň gursagyna damja damdygynyň alamaty-da şo. Ýogsa muňa hamana daşyndan näme, hamana ol aýtjak saňa näme diýjekdä. Şaýatda nagadar aýdan bolsun, aý saňa näme diýip, emma muň ýüregi edenakda. Şoň hakynda doga edýä. Özi dereje-dereje galyp barýa. Emma bir adamlar bar, tanymaýan fasyklara-da doga edip otyr. Hiç tanaýan zady ýok. Şoň günä edip durşuny görende ýüregi ýanyp, şoň hakynda haýyr-doga edýär. We iň uly derejedäki adam o hem musulmanlaryň içinde. Kim? Bir adam güni 20 gaýtar, 25 gaýtar, 27 gaýtar, tamam musulmanlara doga edýär. Allahumma gfir lil muslimine wal muslimat. Ozal kän aýdylandyr şi tefsir jeleselerde. Bir Resulullahyň derman sözüni okyp bereýin şu barada. Galen Nebiyyul Mustafa sallallahu aleyhi we sellem. Men istagfara lil mu'minine wal mu'minat kulle yawmin seb'an we işrine marra kana minellezine yustejabu lehum we yurzaku bihim ehlul ard. Rawahu Tabarani we fihi Usman wessakahu gaýru wahid we bakiýetu rijalihi sikat keza fi Mejmaiz Zewaid lil Heýtemi. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Her kim güne 27 gaýtar meň ummatyma doga etse diýipdir. Her kim güne 27 gaýtar, bir rowaýatda 25 gaýtar. Meň tamam ummatyma heleý erkege doga etse, şol adam Allaň öwlüýalaryndan bolar diýipdir. Şol adamyň hormatyna dogaly-da kabul bolar, şol adamyň hormatyna ýere ýagylly-da ýagar, ýerle bereketli-le bolar diýipdir. Ýagny Allaň dosty bolar diýdigi-de. Güni 27 gaýtar tamam musulmanlara doga etjek bolsaň näjüre doga etmeli? Elhamdülillah öz namazda okyýan dogaňyz. Allahumma gfirli we li walideýe we li ustaziýe we li jemi'il mu'minine wal mu'minat. Ine ştada goýsaň-da bolýar. Ýok, arapça bilýän bolsaňyz Allahumma gfir lil muslimine wal muslimat. Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat bijir etseň-de bolýar. Ýok, ýalňyşarsyňka diýseň, sada türkmençiligiň içinde bolsaň Allahumma gfirlini tä ahyryna çenli güne 27 gaýtar okyn boly. Manasyny pikir edip, Hudaýa meň günämi geç we tamam şu ummatyň günäsini geç. Manasy, Hudaýa meni magfyrat et, tamam musulmanlar, heleý erkekleri magfyratyňa sal. Ýagny şoň içinde sen duşmanyňy-da salmaly. Dosuňy-da salmaly. Tanyýanlaň-da şoň içinde, tanymaýanlaň-da şoň içinde. Her kim Alla pygambere, Alla Tagalaga we Resulullaga imany bar bolsa şoňa haýyr doga etýän diýmeli. Adam saýlaman doga etse, şol adam öwlüýalardan bolar diýipdir. Ýaňky gürrüňde bir adam toba etdi. Bir adam, bir gowy adamyň alamatydyr, bir obaň çetinden geçip barýarka azanyň sesini eşidýär, öz-özi begenýändir. Tüýs musulman Resulullaň hak ummatynyň biridir şo. Tüweleme metjit jemagat ýörüýär bu metjitde diýýän, bu obada diýýändir. Bä bir adamyň namaza gatnap durşuny görse, e, ulakan adamla, ýaşulla, ýaş oglanyň namaza gatnap durşuny görse, çyn musulman hoş bolmalydyr. Täne kep aýtmaly däldir. Sen kime gatnaýaň, näme boldy saňa, ýiräk barýaň? diýmeli-de, hoş bolmalydyr.